Hazreti Sa'di aleyhirrahme uluqan adamlara bir zat tapşırıya oğlunun uşağı sebepli. Xeretmend u perhizgareş berar, gereş dost dari benazش مدار. به خردی درش زجر و تعلیم کن، به نیک و بدش وعده و بیم کن. نگهدار از آمیزگار بدش، که بدبخت و بیره کند چون خودش. ey uluqan adam, ey dede, ey ata, ey peder, ey baba, oğlunu hakıl terbiyet ver. Sabır, şükür, ihtiram, edep, hormat, özünden kiçe rahim olmak, özünden ula hormatlı olmak. Oğlun qovuryan bolsan, qizin qovuryan bolsan, fakat naz bilen ulaltma. Arasında qaharlanmalı yerde qaharlan ve dedem ecem bana qaharlanacak ha deysin. Ecem dedem deyip ecesinin adı olup, ya dedesinin adı olup, ya şoňa meňdeşdip ömrüni bir gezek qaharlanmany, soňra bir gezek qaharlananny öýden çykyp gider ýaly bola galmasyn. Oğlun wagtynda zecir ber, ta'lim et, käde qaharlan, käde gül, käde qowuryan zadyn ewer, emma haqly öwret, Hudaýdan gorkmak we günäniň ýzyny gezmesizligi de öwret. Bu bir muqaddama, häzir de muqaddaman ýzyba inşallah bu wurdyňla näme gerektigi ahyrnaçyly gidip bersek belli bolar. Ýöne bir oğlanyň oğlanjyklaň hakynda bir qysgaça bir ilim fiqh Hanafiden hyzmatyňyza ýetireýin. Ohum ýyzyny alyp gideýli. Şon bir muqaddame de bolsa, öýde bir uluqan ilimda. Ey cemaatler, awwaly İslamdan Resulullah aleyhissalatu vesselam peygamberlik berileninin täşi mahalky zamanymyza çeli. Tamam jahany İslamda balygy bolmadyk kişiçik oglanjykly mescide cemaate gelýär. Hazreti Ali balygy bolmadyk wagty müştikahim. Hazreti Resul Ekrem aleyhissalatu vesselam men bile namaz okuyanmış. Täş zamanı çeli. Şu mahalla şu zamanında dünya boyunca tamam mezahiplarda, tamam firqaha-i İslamilarda kişicik oglanjyk mescitlere gelýär. Şun dinine bağlat. Emma tamam fiqh Hanafi kitaplarda ve yasuffur rical thumma sibyan. Bir cemaat bolsa, hamana şi uluqan cemaat ýaly, erki adam da var, uluqan balygy bolan adamlar da var, kişicik oglanjyk da bolsa, fiqh Hanafida evvel erki adamlar saf tutmaly, ýzyna bulugy yetmedik, balygy bolmadyk oglanjyklar saf tutmaly. Ine bila tamam fiqh Hanafi kitaplarynda bar. Evvel balygy bolanlar amamyň ýzyna durýar. On uluqan adamlaryň arkasynda ýzyna bulugy yetmedik, balygy bolmadyk oglanjyklar durýar. وهذا الترتيب إنما هو عند حضور جمع من الرجال وجمع من الصبيان. وإن الصبي الواحد لا يكون منفردا عن صف الرجال، كذا في البحر الرائق والدر المختار. إما أي جماعات hamana sen 6 nefer, 5 nefer, 10 nefer, 7 nefer ya musafiratta ya belki obarada mescitte namaz okuyan bir balygy bolmadyk 10 ýaşyndaky erkoglanjykdymydan basen ýanynda jemaatyna goşulýar. Näçe nefer oglanjyk? Birje nefer. O birje bolsa o da erki adamlaryň arasyna girmeli. Ahyrynda erki adamlara degip durmaly. Meselen sen musafiratdamışdın 4-5 nefer bolup barýan, birje däne oglanjyk bar. Oglanjykdan ýyzda durdyma gerek däl, sefiň içinde durmaly. Şon birje nefer da. O bir nefer sep dädi, o 20 sefe. Fiqh Hanafi haş aýtýanym.
Emma 2 nefer bolsa ya dehret kılacak ya mıdam 3 nefer bolup durýan bolsa, öwki sef erki adamlaryň sefini doldurun gelin ewe diýmeler. Şon evvel erki adamlar durmaly, jaýbada bolsa izi oglanjykly durmaly. Emma şu oglanjyklar, şu balyga bolmadyklar birje nefer bolsa sefin içinde duramaly. Ahyrına evvelki sefde durmaly. Fiqh Hanefi'de El-Bahr-ı Ra'iq'da da şu urrun var. Hem Ahun Molla'nın gözleyen kitabına Ed-Durrul Muhtar'da da şu urrun var. Delilleri de şey, Kale Enes radıyallahu anh, فَصَفَفْتُ أَنَا وَالْيَتِيمُ وَرَاءَهُ sallallahu aleyhi ve sellem, Ravahul Bukhari ve gayruhu. Hazreti Enes aydiye Peygamberimizin hadimi. Bir gün Peygamberimiz bilen cemaat namazı okuydık. Bir men madım diye ve bir de bir yetimce oğlanmadı, atası dünyadan geçen balığı olmadık oğlanmadı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam evde imam molli ve Hazreti Enes aytiye men menen şu balığı olmadık ikicimiz bir sefettik Peygamberimizin. Yani 2 nefer bahan durduk. Peygamberimiz bize diýmedi, sen şitaada dur, o bir tane oğlancık sen iyiliğinde dursun diýmedi. Bir oğlan bolansın, bir adam, bir oğlan ikiniz bir yerde duran diýilipdir da. Yine Fiqh Hanefi'nin delili şi. Hazreti Enes bilen bir atası dünyadan geçen bir küçük oğlan, 8 yaşındadır, 10 yaşındadır, ikicik sep durup Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın iyiliğinde durduk diye. Emma yeni bir ahirkıca bir urrun var, bir de mukaddemen içinde. Biz ulamalardan eşitiyers, Peygamberimizin bir derman sözü var, oğlancıkları mescide getirmelerli, binem onunla. Doğru urrun, bağ urrun be. Kale sallallahu aleyhi ve sellem, cennibu mesacidekum sibyanakum, el hadis, ravahu İbn-i Mace ve gayruhu. Onu bu urrun näme Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydypdyr. Mescidinizde mamula bolmasın, kalmagallar bolmasın. Mescidinizde balygy bolmadyk oğuncak oglanlar salmaň diýipdir. Bir de Peygamberimizin sözü. Bir ikisini näjirek ohum üýşürmeli bir manada. Bir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mescide çağaları getirmäň diýdigi, ol çağı iki mescide hafalacak bolsa bir delil, ikincisi ol çağı iki odol dädesi, enesi, ağası mescide baranda keplemäncik oturmalıdır, aňryk bärik ýortmarsın, ýanyndaky bilen gülüşmersin diýenne bulya diýip kefini kulak açjak oglanjak bolsa ola gelibermeli. Peygamberimiz çağany mescide salmaň diýäni mescidin içinde kalmagal edip namaz okup duqa sefin ağzına aňryk bärik ýortja oglan bolsa, sen enesi ya dädesi ya ýaşly hayt oturun diýenne o kefi kulak asmadan haklı kiçi oglan bolsa, ene şu çağlar mescide getirmelerler. Peygamberimiz getirmäň diýipdir. Men mescide öwrenişdirjek diýip getirip milletin fikrini şuluğa salmalar, harap etmeler namazda. Emma meselen bilýän şey bir dehretini saklajak, mescide hafalajak däl. We bir de ozal aýdanda şu mescidde keplemeler, gülüşmeler, aňryk bärik ýortmalar, birdenne hewes edip penjara minip gaflar takırdadyp şu ýagdaýlary etmejegini bilseň, ine şu oglan tagriban 7 ýaşdan ýokary bolýar. 7-8 ýaşdan döwregi bolsa, şu direk ýagdaýda raýat etjek bolsa, bir İslam'da Peygamberin zamanından şu zamanetçili oglanjyklar o ýagdaýda gelýärler. Ine mescide oglanjyklaryň safynyň gürrüňi bolly,